Yaponiya iş taparının çayaklarını hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Yaponiya dialogunun birinci sammitine gatnaşdy. Sammitin geçirilýän ýerine hormatly prezidentimiz Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi mehirli garşylady. Merkezi Aziya Yaponiya dialogunun ilkinci sammitinin geçirilmegi bir formatyň ötüşünde taryhy pursat boldy. Hormatly prezidentimizin bir ýokary derejeli duşga gatnaşmagy Türkmenistanyň köp taraply hyzmatdaşlygy milli we sewit derejelerindäki strategik taslamlary öwürmäge ukyply ýurt hökümine dialogda eýilýän mühim orny tasdiklady. Bir yerde Merkezi Aziya Yaponiya dialogunun birinci sammiti geçirildi. Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi ýokary derejeli duşa açyp, çakyly kabul edip gelenlikler üçin sammite gatnaşylara hoşalyk bildirdi we Yaponiýanyň dialogyň şu formatyny döretmek boýunça başlangyjy öňe sürmek bilen durnukly we güllä etýän sewit hökümine Merkezi Aziýanyň mühim orny ikrar edýänini bildirdi. Şeýle hem ol Merkezi Aziya ýurtlarynyň Yaponiýanyň itaat hyzmatdaşlary bolup durýanyny aýtdy. Soňra sammite gatnaşylara söz berildi. Hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen bildirilen mehmanatörlük üçin Yaponiýanyň hökümetine minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistanyň bugünkü duşugy häzirki ekonomi, geoiqtisady we fiýaty ýagdaýlary dünýä ötüşiniň merkezi hökümine Aziýanyň barha artýan orny nazar almak bilen Merkezi Aziya ýurtlary bilen Yaponiýanyň arasynda gatnaşyklary hil we many mazmuntaýdan täzelemek üçin mühim tapgyr hökümine garaýanyny aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz bugün Tokyoda Merkezi Aziya bilen Yaponiýanyň arasyndaky köpürli gatnaşyklaryň bilelikde büniýadynyň goýulýanyny, beregi has gowy tanamak we ýakynlaşmak, ynanşmak we açyklyk ýagdaýyny berqarar etmek üçin şertleriň döredilýänini belläp, bu ýörelgeleriň kesgitdeji ýörelgeler boljakdygyny, ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşyga oňun täsir etjekdigini, bilelikdäki giňmeçli başlangyçlar we taslamary amaly aşyrmaga ýardam berjekdigini berkinen bildirdi. Bide Merkezi Aziya bilen Yaponiýanyň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde giňildilmegi, hyzmatdaşlygyň täze gurlarynyň açylmagy hemde iş ýüzünde täze many mazmun bilen doldurulmagy uruny çykyş edýär. Aqtasady hemde maýy goýum hyzmatdaşlygyna aýratyn ähmiýet berýär. Şonu Yapon iş öwürlüginiň sewitimiziň ösdürilmegine işen gatnaşmagyny hyzmatdaşlygymyzyň ileri tulýan urga tabe edýär. Indi köp ýyllaryň dowamynda biziň ýurdumyz Mitsubishi, Kawasaki, Sumitomo, Toyo, Sojitz, Komatsu, Toyota ýaly we beýleki meşhur Yapon kompaniýalary bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip, gat pudugy, kimýa tenagaty, elektroenergetika, ulak hemde tuğujylyk ýaly strategik ähmiýetli bolganlarda iri we ulak möhletlerin taslamary durmuşa geçirýär. Ýaşyl ötüşe geçmek şeýle urlaryň biridir. Türkmenistan Yaponiýanyň ýaşyl energetika we durnukly ötüşilganyň nakbaşlangyçlaryna uly gyzyklanma bilen garaýar. Dünýäde energiýa serişlerine baý bolan iri ýurtlaryň bir hökümine bir ulgamda hyzmatdaşyk biziň üçin ägir tuly ähmiýet eder. Türkmenistan energiýa taşyýaty, metal dyngylaryny azaltmak, energiýanyň gaýtadan dikeldirýän çeşmelerini we beýleki urlaryny ornaşdyrmak fiýadatyny ýygyderli durumça geçirýär diýip döwlet başlarynda aýtdy. Hemde vodorod energetikasy meselesine aýratyn çekdi. Vodorodun geleceğin enerjiýasydygyny düşünmek bilen biz häzirden Yapon kompaniýalary bilen hyzmatdaşyň anyk urlaryny öwrenmäge girişdik. Tsukuba Üniversiteti hemde onun degişli düzün beýlekleri biziň burada hyzmatdaşymyzdyr. Amuman biz ýaşyl energetika, energiýa taşyýatlaryny hemde ekologiýa taýdan arasynda öňümçük ulgamyna baý tejribe hemde ýokary tehnologiýalary eýe bolan Yaponiýa bilen ýakyn hyzmatdaşyga uly gyzyklanma bildirýär. Dialogyň çäklerini durnukly ötüşe öpçün etmekde, ähli tagallalaryň bölegi hükümine Merkezi Aziýada ýaşyl ötüşe geçmegiň umumy çemeleşmelerini işläp taýýarlamagy maksady laýyk gadaplaýar. Şunun bilen baglanykda ýaşyl diplomatiýa halkara giňişligine bilelikdäki jogapkärçiligi esaslanýan hemde gelecegiň beýikligine alınıp barýan işlerde hyzmatdaşlyk modelleriniň ilerledilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Bede hyzmatdaşlygyň adalatly we inkluziw ýörelgeleriniň kemale gelmeginiň zerurlugyndan uralýar. Şonda täze urlar olal kereket edýänläriniň ýerini tutman, olaryň üstüne getirýärler. Biziň ýurdumyz Ýewropany ýakyn günler hemde Aziýa ýoşun manfaatini birleşdirýän multimodal ulug taslamalaryny işin durmuşa geçirýär. Özümiziň mali we maddi serişlerimizi bir taslamlary gönükdirýär. Mysal üçin Türkmenistan bir näçe daşary ýurt kompaniýalary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda öz serişleriniň adabyna, Hazaryň kenaryna häzirki zaman halkara Türkmenmaşy deňiz portunyň paýtagtymyza we ýurdumyzyň vilayetlerine täze howa mendilleriniň Türkmenistanyň goňşy ýurtlar, Kazakystan, Iran, Owganistan bilen birleşdirýän täze demir ýollaryň gurulşygyny we olaryň ulanmaga berilmegini öpçün etdi. Özbekistan we Kazakstanyň çäklerine çyn udaýan awtomobil ýollarynyň gurulşygy işin alınıp barlýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bilinçli adam mümkinçiliklerini ösdürmek mühim uğur bolup durýar.
Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz ýaşlaryň, talyplaryň we akademik toparlaryň gatnaşyklaryny üpsün etmek maksady bilen ýurdumyzyň Merkezi Aziýa Ýaponiýa ýaşlar forumuny döretmek başlangyjy bilen çykyş edýänini aýtdy. Şeýlegem Merkezi Aziýanyň we Ýaponiýanyň dinanlarynyň dialogy atly hemişelik kerek edýän platformany döretmegi teklip etdi. Döwlet başlarymyz häzirki zaman şertlerini açyk we oňyn halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm orny belläp, halkara paragatçylyk we ynançmak gelne, halkara bitaraplyk gününe we Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň şanly senesine başlandyp, şu ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda geçirilen iri halkara forumynyň ähmetini aýratyn belledi. Bir forum häzirki zaman halkara gatnaşyklaryna paragatçylygy, ynançmak we dialogy puturlandyrmak gali möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin awraýly halkara meýdançagy urly diýip Hormaty prezidentimiz aýtdy we pursatdan peýdaranyp bir foruma işen gatnaşan Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň gatnaşyjylaryna tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan bir tarap döwlet bolmak bilen ähli halkara meselelerining diňe paragatçylyk ýollar Birleşen Milletler Romasynyň tertipnamasyna hemde halkara hukugynyň kadrlaryna laýyklykda çözülmelidiginden ugralýar. Halkara hukugyny ileri tutmak görevlilerini berja etmek, halkara hukuk bünyadymyny meýlekde ösürmek we puturlandyrmak, şeýlegem Birleşen Milletler Romasynyň konwensiýalarynyň, şertnamalarynyň, alaşyklarynyň we beýleki köp taraply resmi namalarynyň işini berja edilmeginiň netijeligini ýokarlandyrmak ýetasy şert bolup durýar diýip döwlet başçylygy aýtdy. We şunun bilen baglykda sammitde gatnaşyjylardan 2028-nji ýyly halkara hukuk ýyly diýip iglan etmek baradaky Türkmenistanyň başlangyjyny gollamagy haýyş etdi. Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň birinji sammiti hyzmatdaşlyk üçin täze mümkinçilikler açýar diýip hormaty prezidentimiz aýtdy we Türkmenistanyň ýurtlarynyň arasyna anaşmagy, din hukukly we öýdary beýleki hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga, işçiň ýardym bermegi hemde bir formatyň hemişe gatnaşyjysy bolmaga taýýardygyny tasdiklady. Sözüň ahyryna döwlet başlarymyz Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň halklarymyzyň uzak möhletlerini beýikliklerine laýyk gelýändigine hemde halkara hyzmatdaşlygynyň durnukly we netijeli mexanizmlaryny kemale getirmegiň möhüm şerti bolup durýanyna anan bildirdi. Ýaponiýanyň premier ministri çuň manly çykyş üçin hormaty prezidentime hoşallyk bildirip, beýan edilen teklipleriň möhüm ähmetini belledi. Şeýlegem sammitde gatnaşyjylar energiýa feriştelerini iýermegiň durnukly zynjyrlaryny puturlandyrmak, hadarsy halkara ulug geçilgesini ösdürmek, tenagat we beýlik ulgamlary emeli intellekt tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, Merkezi Aziýada vodorod energetikasy tehnologiýalaryna maýy goýumlar çekmek, medeni we akademik alşmalary ösdürmek bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatdaşlar. Duşun jemleri boýunça Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň sammitiniň Tokyo jarnamasy hemde ykdysadyýet we energetika babatda ministrler derejesindäki lilikdäki beýannamasy kabul edildi. Soňra sammitde gatnaşy wekiliýet başdanlary Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň işgürlük maslahatynyň plenar mejlisine gatnaşdylar. Plenar mejlisi Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi çakylyk kabul edip sammitde gatnaşanyklar üçin Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başdanlaryna hoşallyk bildirip, bugünkü duşugyň netijeleri boýunça gazandan alaşyklaryň Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ugurlaryň giňerim boýunça ösdürmäge täze itergi berjekdigini anan bildirdi. Soňra plenar mejlisiň dowamyna ol çekilen iki taraply resmi namalary aglan etmek dabarysy boldy. Ýaponiýanyň premier ministri we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylary resmi namalary alşan wekiller bilen ýadygarlyk surata düşdiler.